Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň işgärleriniň sanyny azaltmak barada maglumatlaryň peýda bolmagy bilen ýurdun dürli sebitlerini, şol sanyny aşywatda hem polisiýa gözegçiliginiň selçeňlendigini üns çekilýär. Ýatlat geçsek, şu ýylyň çalşygy bilen Lewap ulaýatyna 1000 çemesi polisiýa işgäriniň gözüpüsinden boşadyljakdygy aýdylypdy. Azatlyk radiosynyň bir-birinden aýry çeşmeleriniň iş ornlarynyň kemeldilmeginiň ministrligiň beýleki bölümleri bilen bir hatarda esasan jinaýat agtaryş bölümini amala aşyryljakdygyny, hatda bu bölümüň doly ýapylmak ähtimallygynyň bardygyny aýdypdy. Munun bilen birlikde Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan polisiýa işgärleri geçen ýylyň aýagyna polisiýanyň ýol hereketine gözegçilik gullugynyň düzüminde hem ştat kemeltmeleriniň boljakdygy barada duýduruşlaryň berilendigini gurrun berdiler. Şonu köçe ýol hereketine gözegçilik etmekde inni döwrewap video kameralaryň hyzmatyndan has kän peýdalanmagy geçiljekdigi aýdylypdy. Gal verse de, Azatlyk radiosyny polisiýa işgärleriniň köpçüliklüğün ýagdaýda gözüpelerinden boşadylma barada maglumatlary häzirlikçe ýurdun içeri işler ministrligine ne tasdiklatmak ne de inkar etmek başartdy. Emma geçen hepdeden bäri Aşgabatyň badarlarynyň töweregini we çatyryklarda polisiýa işgärleriniň sany göz görteli azally. Ozol her çatyrykda käte köçüleriň iki tarapynda da 2-3 polisiýa işgäri duran bolsa, häzirdiňe her 2-2,5 kilometrden bir gözegçi dur. Aglawa bukulup durýan ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri asla da ýok boldy diýeni ýaly. Şeýlede Azatlyk radiosynyň çeşmeleri polisiýanyň ýol hereketine gözegçilik gullugynyň işgärleriniň düzgüni bozmadyk sürüjüleri de saklap, dokument barlap, jerime salar ýaly bahana gözlemegi ýaly ýagdaýlaryň azalýany meňzeýändigine üns çekilýär. Şol bir wagtda polisiýa gözegçiliginiň selçeňlemegi bu pudokdaky işgärleriň sanynyň kemeldilmegine gönüden-göni baglydygy dogrusyny hiç hili resmi maglumat berilmeýär. Sözümüzün ahirine bellesek, häzir Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi we pul ýetmezçiligini başdan geçirýändigi aýdylýan döwürde ýurdun diňe bir kanun goraýjy däl eýse, tas ähli edara kärhanalaryny, iş ornlaryny kemeltmek barada planlaryň bardygy dogrusyny maglumatlar goşýar. Bu ýagdaýlaryň fonunda Türkmen hökümeti gymmatbaha gurulşyk obyektlerini, şol sanyny ençeme 100 million dollarlyk mehmanhanalary gurmak baradaky planlaryny uly buýsonç bilen ilata eşgär edýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar güneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Şunlar Aşgabatda köçede ýa-da şahsy awtologunda çilim çekýänleri saklap, olary jerime salmak çäreleri güýçlendi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleri çilime garşy göreşiň bütünlüği täze forma geçendigini aýdyp, öňkülerden tapawutlykda indi polisiýa işgärleriniň polisiýanyň ýürüýte egin eşiginde dälde raýat geýminde aýlanyp çilim çekýänleri garawullaýandygyny gurrun berýärler. Kimdir biri köçäň islenlik yerine ýa-da bolmasa awtodrolgoda özüniň awtologyny çilmotdan sonra niýedenler bir ýerden raýat emeşine polisiýa işgärleri peýda bolýarlar hem de özleriniň polisiýa işgärdigini tasdik edýän şahadatnamany dokument görkezýärler. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we Sinçaman Murat Bugaýew bu ýagdaýy başdan geçiren adamlaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Aýdylmagyna görä şondan soňra raýat eşigindäki polisiýa işgärleri çilim çeken raýaty goloý goltumda duran polisiýa ulagyna mündürip polisiýa departamentine alyp gidýärler. Maşyna giýräse, onu destine şol sende ýok, mende ýok. Maşyny goloýdaky polisiýa departamentine, ýani polisiýanyň bir şahamçatyny bölümine alyp gidýärler. Şo ýerde de baryp goýa bir uly jenaýetçini tutanýar edip, dürli forolary berip ýürüýte
protokolu yazýarlar hem de kol çekdirýärler, dip aýdýarlar şu närekärdeýdi ele düşürler, ondan jerime salýarlar. Jerimenin de iň az miqdary 75 manat, iň ýokarysy bolsa 300 manat. Dip Bugayev belleýär. Türkmenistanda jemgyýetçilik ýerlerinde çilim çekmeklige garşy göreş mundan ortaça 5 ýyl çemesi ozal uglan edilipdi. Şondan soň köçelerde we jemgyýetçilik ýerleriniň ählisine, ýagny raýatlaryň ýaşaýan jaýyndan başga ýerde çilim çekenlere garşy jerime salanyp başlandy. Bu çäre wagtal güýçlendirilse käte hem unuduldy. Aşgabatda köçede ýa-da şahsy awtolawynda çilim çekenlere garşy gözegçilik güýçlenen mahaly Türkmenistanyň paýtagtynda we regionlarynda polisiýanyň palçylary hem saklap, olary jerime salyp başlandygy barada maglumatlar peýda boldy. 15-nji ýanwarda Türkmenistanyň Kronikasy neşri özüniň ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp, saklanan palçylaryň polisiýa участоklaryna alınıp gidilýändigini we administrativ düzgün bozmalarda aýplanyp 100 manat möçberinde jerime salynýandygyny habar berdi. Türkmenistanda köçede ýa-da şahsy awtolawynda çilim çekýänlere hem de palçylara garşy gözegçiligiň güýçlendirilmegi we onuň sebäpleri barada häzirlikçe ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri tarapyndan düşündürüş ýa-da maglumat berilýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri özüniň ýokary derejeli türkmen resmiýetleriniň arasyndaky çeşmesine salgylanyp, polisiýanyň palçylara garşy gözegçiliginiň duýdansyz güýçlenmegine, güýç gullyklaryna büdjeti islenlik ýagdaýda dolmak barada berilen görkezme bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Adatlyk radiosuna bu maglumaty öz çeşmelerine häzirlikçe tasdiklatmak başartmasa da, häzirki wagt Türkmenistanyň öz garaşdyrlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizis başdan geçirýändigi aýdylýar. Şeýle-de ýurtda käbir ady garytlarynyň gyçylygynyň dowam edýän döwründe işgärleriň aýlyklarynyň, talip we pensiýa haklarynyň, kömek pullarynyň wagtynda berilmeýändigi hem de bankomatlarda nagt pulun yetmezçilik edýändigi barada ýyl-ýyldan maglumatlar peýda bolýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultana Silva gepleşiklerimi dowam etdirýär. Mary welaýatynyň etraplarynda imgyçylarynyň barha artmagy bilen kepekdir jemgyýet nowatlarynyň hem artýandygy barada maglumatlar hem artýar. Özüni juma geldi diýip tanışdyran ýolatan şäheriniň ýaşaýjynyň aýtmana görä, ýolatan Guşky Mastral ýolunyň goýynda bar bolan Mary welaýat Türkmenala etrap galla önümleri kärhanasynyň kepek dukanynyň nowatlary dukanyň 500 metr goýyndaky polisiýanyň ýol gözegçilik gullagynyň gözegçilik punktuna çel uzap, her gün Mastral ýolunyň hereketini hem deper ýetirip başlapdyr. Uly Mastral ýoldan geçýän ýolagçylar hem bu nowatlaryň nämenin nowatyda bilen gyzyklanyp başlalaryndan sonra etragyň resmiýetleri dukany şäheriniň demirgazyk bölegine ýolatan Türkmenala Mastral ýol tarapa geçirmekle görkezme berdiler. Şäherdäki işgärleriň sanynyň artmagy, eklen üçin türlü adam çeşmesini gözleyen adamların köpelme bilen dukanyň ýeri ütgedilse-de, ondan kepek alyp satýarlaryň sany artmasa kemelmet diýip ol dowam edýär. 30 kilogramlyk bir haltada 9 manada durýan kepek nowatlaryny azaltmak maksady bilen resmiýetler kepek satyn almaga talon berip, onu ýolutanyň mal bazarynda ilata paýlap başladylar. Indi hem kepek dukanynda nowata durýar, hem de mal bazarynda uzalaşandan talon nowatyna durýarlar diýip juma geldi aýdýar. Talonyň girdilmegi bilen adamlaryň kepek satyn almagy ýeňilleşmän gaýtam kıylaşandygyny hem ol sözüne goşýar. Sebäbi talon paýlayan işgär ony nowata duralaryň nowatyna görä talondaky nowaty deňleşdirip bermän. Tersine talondaky nowatlar garşdyryp ilaty kösýär. Iňňe talon nowatyna durana iň soňky belgili talonyň berilýän halaty hem bolýar. Ondan soňra dukanda sen ýöňdäki nowata duran bolsaňda, seniň talonyň ilk nowatlary ýazylan bolsa, onda sana kepeň yetmeýän halat hem bolýar. Paýlanýan talona laýyk kepek hem satyga çykarylmar diýip ol aýdýar. Bu edilýän işleriň ilatyň behbidine dälde ilaty kötemek üçin bilkatlaýan edilýän çäreler ýaly bolup görünýändigini hem etragyň ýaşaýjylaryna esmek bolýar. Ilat hergeden günde galdy, gadan jetmäge iş ýok. Her kim aç galmajak bolup giýjeginde bir döwüm çöregiň ugrunda tergerden unda diýip etragyň ýene bir ýaşaýjy kepek nowatyna durýarlar bilen bolup geçen bir wakan hem ýatlyar. Gece saat 2 töwere telefon jagyna oýandym.
Turupgan galdıranımda bir yaşıl denanın sesi estildi. Näme henidem ýatyrmydyň? Turba hamra kepek nowatyna gidel dep ol denan halsız ýagdaýda görüldi. Men oňa özüňize gerek belgini aýlansyz ýalňyşdyňyz dep jogap berdim-de turupgan ýerine goýdum. Ýöne şondan näre bir hepde wagt geçse-de gecelerine gözüme uyku gelen ok. İlatyň düşen hal ýagdaý meni juda gynandyrýar dep ýaşaýjydýar. İlatyň güderam üçin şeýle terýetden ýagdaýda galan halatlarynda bolsa, türkmen mediýasynda aldygyna ýurtda bolçylygyň, bahtiýarlygyň artandygy magtalýar. Hakykaty görmezlige salyp, kime alýanlyklaryna bize hayran dep ýaşaýjylar ýagtyýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Daşowuz welaýatynyň dörli edara kärhanalaryny, pensiýa ýaşyna ýeten işgärlerini şu ýylyň martyna çenli wezipelerinden boşatmak barada degişli ministrliklerden ýürüýte görkezmek geldi. Emma munyň netijesini onsuzam kadir ýetmezçiliginden kösenýän käbir şol sanyny bilim we saglyk pudogynyň agyr ýagdaýlar bilen ýüzbe-ýüz boljakdygyny üns şekilýär. Atlandyrylmazygyny sorap Adatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan ýurdun Demirgazyk welaýatynyň ýaşaýjylary täze ýylyň gelmegi bilen tas ähli edara kärhanalary diýen ýaly ýürüýte tawşyryklaryň gelip onu pensiýa ýaşyna ýeten we häzir işlemegini dowam etdirýänleri wezipelerinden boşatmagyň talap edilýändigini aýdýarlar. Munyň ýa-da döwlet edaralaryna pensiýa ýaşyna ýeten işgärleri kadrlar bölümüne çağırıp, olary işten boşamak barada arza ýazdyryp başlapdyrlar. Emma munyň bilen birlikde käbir podoklaryň ýolbaşçylarynyň ýokardan gelen görkezmäge garamazdan pensiýa ýaşy dolup öz islegi bilen ýa-da saglyk ýagdaýy boýunça gitmekçi bolýan işgärleriniň wezipede saklap galjak bolýandyklary aýdylýar. Daşowuzda onsuzam mugallim we lukman ýetmezçilik edýär. Ozol işläp ýörenleri ýalvar ýakar edip zordan gün görýärdik. Meniň ýolbaşçylyk edýän mektebimde fizika, ingliz dili mugallimleri asla da ýok. Bu sapaklary klas ýolbaşçylarynyň özleri okudýarlar. Elbetde munyň bilime yaramaz täsir ýetirýändigine düşünýäris. Emma bu ýagdaýy ýokardaky ýolbaşçylar döretdiler. Biz bolsa soňky güýjümiz bilen dyrjaşýarys. Sevitde bank, ykdysadyýet ugrundan kollejleri guturan ýaşlar köp. Yaş mugallimler gaty az diýip Daşowuz şäheriniň mektepleriniň biriniň müdiri Adatlyk Radiosynyň çeşmesine gurrun berdi. Ol egerde görkezme boyun bolup, gartaşan mugallimleri wezipelerinden boşatsalar, onu 2-3 klasy goşup we mugallimleri 3 şalşygyna, ýagny ismenada işletmeli boljakdyklaryny hem aýdýar. Adatlyk Radiosynyň Daşowuzdaky habarçylarynyň maglumatyna görä, häzir dürli etraplaryň mektep müdirleri wezipelerinden boşadylmaly mugallimleriň deregine täze işgärleri gözläp başlapdyrlar. Ýokarda beýan edilýän maglumatlar dogrusyny ýurdun we Daşowuzyň degişli bilim edaralarynyň sorulanyny, olar näkiledir bir maglumat ýa-da kommentariýa bermekden ýüze gurdular. Şeýlede köpçülikleýin kadr kemeltmeleri barada ne hökümet maslahatlaryna, ne de döwlet mediasyna kelam agy söz aýdylmaýar. Munyň deregine ýurdun ähli pudoklarynyň bedew bady bilen özgörýändigi, raýatlaryň bagtyarlyk döwrüne ýaşaýandygy dogrusyny dyýyngysyz maglumatlar berilýär. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kiprde agajy kakan türkmen migranty agyr ýagdaýda. Kipr Türk polisynyň metbuada beren beýannamasyna sürüp barýan ulow bilen ýol helakçylygyna uçuran 25 ýaşyndaky türkmenstanly migrant Çarokuly Açylowyň keselhanadaky agyr ýagdaýynyň dowam edýändigine üns çekilýär. Beýannamada aýdylyşyna görä, waka 5-nji ýanwarda giýje sagat 23:30 töwereginde Nikasiýanyň Göňeli diýen ýerine bolupdyr. Güzelýurt tarapyndan Nikasiýa ýeňil awtoulowy aşa gaty sürüp barýan türkmenstanly migrant Çarokuly Açylow birden ünsü bölünen
sebäpli ýoldan çykyp hurma agagyny kakıp awtoyol helakçylygyna uçurapdyr. Wakada Türkmen migranty çarykulu açylaw gaty agyr yaralanypdyr. Nikasiyadaky doktor Burhanettin Nalbant oglu adynaky döwlet keselhanasyna äkedilipdir. Keselhana çeşmeleri ýeňil awtoulow bilen agagy kakan türkmen migrantyň sag uýluk, sag çekke we sag özüniň hanasynyň süňklerindäki döwük genjik sebäpli ýörüýte gözewçilik aslynda tutulýanyny habar berýär. Kıbrıs 724 adlı internet neşri bolsa 25 ýaşyndaky Türkmenistanly migrant çarykulu açylawyň agajy kakan ýeňil awtoulowynyň tanaryaly bolmanyny we onuň ulowunyň içinden zordan agyr yaraly ýagdaýda çykarlandygyny ýazýar. Agyr ýagdaýda keselhanada ýatan Türkmenistanly çarykulu açylaw Kırny Pilişleri adly towukçuluk firmasyna zähmet migranty bolup işleýär ekeni. Gepin erdişine göre aýatlamaly bolsa, Kipriň Türk medpuwatynda türkmen migrantlarynyň gatnaşmagyna bolýan ýol helakçylikleri barasynda soňky wagtlarda ýygydarly ýagdaýda maglumatlar çykmaga dowam edýär. Mundan owal ötün ýylyň 23 noýabryna geçirilen kadyet diňlenşigine Kiriniýanyň agyr jeda kadyetiniň başlygy Fadıl Aksuwnyň geçen ýylyň 9 iýulunda Girna Alsanjak awtoýoluny türkmen migranty Adamat Rejepowyň ölümini Nurmurat Mehmetgulyýowyň agyr yaralanmagyna sebäp bolan yol helakçylygyny awtoulowy süren türkmen migranty Rüstem Hudaýberdiýewi ätiýaşsyzlyk we dykkatsızlykdan adam ölümine sebäp bolmakda aýyplap, ony 3 ýyl 10 aý türme tutsagyny hüküm edenligini ýazypdy. Beýleki tarapdan Demirgazyk Kipr mediasyna çykan habarlarda 8 awgustda Nikasiyada uluw sürüp barýaka özünden gidip ýol helakçyligi hadisasyna sebäp bolan we ýanyndan neşe maddalar tapalan Türkmenistanly migrant Ygtyýar Hemraýew baradaky derňew işiniň dowam edýänligi ýatladylýar. Haber Kıbrıs neşri bolsa, Kermiyada täze ýylyň öň ýanynda 30 dekabrda 32 ýaşyndaky Şamrat Daşkynow adly Türkmenistanly migrantyň aşa içkili ýagdaýda sürüp barýan ýeňil awtoulowynyň agdarylyp togalanmagy sebäpli ýol helakçylygyna uçuranlygyny, ýöne oňa hiç gelişiket ýetmänligini habar beripdi. Neşir ýurtda şeýle aşa serhoş ýagdaýda uluw sürene ilkinji gezek duş gelen Kipr Türk polisiniň aýag üstünde durup bilmeýän türkmen migranty Şamrat Daşkynow desine göz astyna alanlygyna hem aýratyny çekipdi. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Gazagystanyň prezidenti Trump bilen duşup Awganystany we Orsiýety maslahat eder. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 16 ýanwarda Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen duşup geçirip, onuň dowamyny regional howpsuzlygy, ykdysady meseleleri we iki taraplaryň gatnaşyklary maslahat eder diýip Aktam aýdýar. Iki lider duşugyň barşyna dürli halkara problemalary şol sanyna Gazagystanyň Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşine prezidentlik edýän döwrüne täsir etjek Awganystan meselesini maslahat ederler diýip Aktam ma'lum etdi. Gazagystanyň döwlet heýetçiligindäki habar agentligi Kazinform vermeyine göre Trump bilen Nazarbayev gepleşiklerin dowamyny sowda meseleleri bilen bir hatarda Orsiýet bilen gatnaşyklary hemde Siriýadaky urşy maslahat ederler. Gazak prezidentine geňeşdarlyk edýän Gazagystanyň Strategik Barlyk Institutunyň direktorunyň orunmasary Sanat Kuşkunbayew Birleşen Ştatlary Gazagystanyň esasy sowda we maýa goýum hyzmatdaşydyr diýdi. Syýasy nukdaý nazardan çemeleşlerini biz regional we global howpsuzlyk meselelerini çözmekde we bu uğurlarda öňe gidişlik gazanmakda hyzmatdaşlyk edýär. Awganystanyň ýagdaýlar, Siriýadaky konflikt we Orsiýet bilen gatnaşyklar duşugyň üns merkezinde bolar diýip Kazinform Kuşkunbayew sitirledi. Gazagystanyň howpsuzlyk geňeşine prezidentlik edýän döwründe Awganystanyň esasy gün tertipde saklanmagyny garaşlýar. Täze ýylgyny geňeşiň gezekli gezegine ýerine ýetirilýän prezidentlik möhletini başlyklygy ýerşen Gazagystanyň BMG-daky ilçisi Kayrat Umarov 11-nji ýanwar güni eden çykyşyny geňeşiň agdalarynyň Awganystanaky mümkinçilikleri we mätäçlikleri anyklamak üçin bu ýurda sapar etmegi gödöňünde tutýanlygyny ma'lum etdi. Biziň pikirimizçe ýurtdaky soňky ýagdaýlar bilen ýerine tanışmak howpsuzlyk geňeşiniň agdalary üçin wajyp bolup durýar diýip Umarov aýtdy. İlçi meýilleşdirilýän saparyň senesi barada anyk maglumat bermedi ýöne ol soňky 7 ýylyň dowamyny geňeşiň ähli agdalarynyň birlikde Awganystana ilkinji gezek sapar edýänligini belledi. 9 ýanwarda başanyň
Abşanyň elçisi George Croll bilen Astanada geçirilen duşukdan soň Gazak prezidenti geçen 26 ýylyň dowamyny iki ýurdun arasynda ýola goýulan dostlukly gatnaşyklaryň ösdürilmegini isleýändigini ma'lum etdi. Ol terrorçuluğa garşy görüşmekde ýadro ýaraglarynyň ýaýramagynyň öňüni almakda we sowda hemde maýa goýu mümkinçiliklerini giňeltmekde Washington bilen mundan beýlek has da giň hyzmatdaşlyk etmegi umyt edýändigini aýtdy diýip habar agentlikleri maglumat berdi. Abaşanyň gatnaşmagyna bäşde goloy kampaniýa Gazagystana iş alyp barýar we olaryň 140-dan gowragy bilelikdäki kärhanadyr. Olar hary döndürip öz önümlerini beýleki ýurtlara eksport edýärler diýip Nazarbayev Birleşen Ştatlara etjek 3 günlük saparynyň öňü ýany aýtdy. Orsiýetiň daşary işler ministeri Sergey Lavrov Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trumpy Iran bilen dünýäniň güýçli döwletleri arasynda baglaşylan ýadro gelişigini kawşatmaga sinirişmekde aýplap, Trumpyň beýanatlary bu olalaşygyň ýatyrylmagyna getirer diýdi. Lavrov orsiýetiň öten ýyl alyp baran diplomatik işçiliginiň gysgaça beýany boýunça 15-nji ýanwarda geçen metbuat ýygynyna Trumpyň soňky beýanatlarynyň Iranyň ýadro programmasy barada 2015-nji ýylda gelinen alalaşygy bozmaga gönükdirlendigini, bu onuň optimizme we durnuklyga goşmandygyny belledi. Biz Birleşen Ştatlaryň etjek bolýan zadyny, alalaşygyň mazmunyny üýtgedip, oňa Iran üçin kabul edildiksiz zatlary goşmak üçin edýän sinirişigini goldamaz diýip Lavrov aýtdy. Lavrov gynansak da biziň Amerikaly käderlerimiz şinde de diktat we ultimatum esasyna iş alyp barmak isleýärler diýip, os resmiýetleriniň ýygy-ýygydan gaýtalaýan aýplamasyny gaýtalady. 2004-nji ýyldan bäri daşary işler ministeri bolup işleýän Lavrov ýyllyk metbuat ýygynyna olar dünýä siýasatynyň beýleki merkelleriniň pikirlerini dinlemek islemeýärler. Şonuň netijesinde köp bolýaly dünýäniň gurulmagynyň reallyklaryny kabul edip bilenoklar diýdi. Lavrov geçmişde bolşiýaly ýene-de dürli meselelerde diňe Amerikany tanqytlap, orsiýeti durnuklygy güýçlendirip, günmataryň höççetligi netijesinde döreýän konfliktleri çözmäge sinirşýän konstruktiw güýçli suratlandyrdy. Birleşen Ştatlar bilen beýleki döwletler orsiýeti öz edýän işleri, şol sanna Ukrainanyň içki işlerine harby taýdan garşmak, Siriýada barýan uruşda Asadyň hökümetini goldamak, şeýle hem günmatarda saýrawlara garşmak bilen regional we global durnuklygy bozmakda aýplaýarlar. Birleşen Ştatlaryň, Britaniýanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň, orsiýetiň we Hataýyň gatnaşmagyna Tehran bilen gelinen ýadro alalaşygy Iranyň atom ýaraglaryny öndürmeligini kepillendirmäge gönükdirlendir. Bu gelişikde Tehran öz karşısına giýilen halkara sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň deregine ýadro programmasyny çäklendirmegi boyun aldy. Ýöne Trump alalaşyga gol çeken Ýewropalylar onnaki aýlygan ýalňyşlyklary düzeltmeseler Amerikanyň bu alalaşykdan çekiljekdigini aýdýar. 12-nji ýanwarda Trump alalaşykda Irana bilen ýeňillikleri häzirlikçe saklap galjakdygyny aýtdy. Emma ol 120 günüň içinde goşmaça alalaşyk bilen gelişigiň berkitilmegini esleýär. Tehran özüniň ýadro programmasynyň parahatçylykly maksatlar üçindigini aýdyp, 2015-nji ýyla degişli alalaşygyň üýtgedilmegini haýsy formaty hem bolsa reddetýär. Gelişige gol çekşen beýleki döwletler bolsa Birleşen Ştatlary häzirki alalaşyga bagly almaga çagyrýarlar. Lavrowyň aýtmagyna görä üýtgetmeler ýa-da goşmaça alalaşyk giýilen halatynda Iran özüni alalaşygy ýerine ýetirmäge borçly azaplamaz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.